Salam aleyküm Türkmen ildeşler, Türkmen vatandaşlar, Türkmenistan'da yaşayan ähli milletler. Türkmenistandaki her millet var da öncelikle aytıp geçeyim. Menem şu başka milletten Türkmen değildim. Özbek milleti yönü Türkmenistan'da oldum. Türkmenistan'da östüm. Türkmenistan grajdanıyım Türkmenistan'a. Menem hak hukum var da Türkmenistan'ın rayatı diyen. Şoň üçin günden güne hormatly prezidentimize yüzlenjek ve bu videonu gören ähli adamlar, hormatly prezidentimizin adamlary, hormatly prezidentimize bu videonu gysaly alayda paylaşmany, görkezmäni aýyş etdi we talap etdi. Hormatly Gurbanguly Berdimuhammed Türkmenistan prezidenti sana yüzlenýän. Sana bugün 10 aprel, 13 aprel günü 3. saat sonra 13. aprel günü gece saat 9'da Vatan Haberler gepleşinde Türkmenistan halkının öňünde, Türkmen halkynyň öňünde we Allah'ın öňünde üçünçi soru tövbe et we ýene-de tövbe et. Şoň üçin şu 3 gün sana möhlet berildi. Şu 3 gün sana möhletin içinde tövbe et, Allah'ın wagtyny ýadyna sal. Bolmasa Allah sana ve ulagan bir bela uğratýar. Koronavirusdan beter iýmeni sana uğratýar. Gelen belalar Allah'dan deyip öýt. Şu 3 günün içinde sana azlyk duýduruş berýär, duýduruşy düşün ve bundan many çıkarmany bil. Şoň üçin 13 aprel günü gece saat 9'da Vatan Haberler gepleşinde garaşýar. Onun üçin de men tahtda üçin de 13 sanyň häli ulagan sany boldugyny bilen wagtdaçy. Eger bilseň 13 sany böyle haram işler bilen etmezdim. Türkmenistan adamlaryny, grajdanlaryny berdi. Türkiýede galan ölümlerini alýadyň we o ýene Hindistanda gezip gören Türkmen halkyny öz içine alýadyň. Näme bolsa da. Şoň üçin bunu ýa ulagan aýyp iş etdiň, günäh iş etdiň. Günählerini Allah'dan bağışlap üçünçi soru we ýene-de üçünçi soru senden haýyşem talap etdiň. Halkyň öňüne çık, tövbe et, ýene-de bir gezek tövbe et. Prokuraturaň işgärleri hemme ýerän işgärleri bolsa da men öýüme barmany sanmam. Men öýüm Allaha goraýandyr. Hemme musulmanlaryň öýüni Allaha goraýandyr. Eger men öýüme barmana howluksaňyz, gyssansaňyz, gyssanmaň barıp ýetişýänsiň özüm gelýändir ýanyňyza. İnşallah ýollar açylýar. Az wagt galdy, gelýändir. Şoň üçin hormatly prezident Gurbanguly Berdimuhammed hemme etmişleriň üçin watanyň öňünde, halkyň öňünde ve Allah'ın öňünde, öncelikle Allah'ın öňünde üçünçi soru tövbe et. Allah'ın wagtyny ýadyna çykardyň we prokuraturaň senin sana işleýän adamlaryň hemmesi Allah'ın wagtyny ýadyna çykardylar. Allah'ın wagtyny ýadyna saýasyn tövbe etseler, ýene bir tövbe etseler boldy. 13 sany manysyny anlatýar. Näme anlama gelýändigini. Ýaz. Şuradan bir ýaz. Indi bolsa kagyzy alýas da 3 sany ýaz. Bäne şey etýär. Taýdan alyp çykarýas. Yine. Onu sen näme anlatacağını gördüğü adamlar. Tövbe edin.